Salam Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Bugun Aşgabat şäheriniň 29-njy orta mekdebinde taslama dörejilik bäsleşigi geçirilýär. Bizim Türkmen portal web-saytymyzyň agzaber dörejilik toparol şeýle ajaýyp bäsleşige gatnaşmagyna geldik. Onuň hem mehribanlar bizden daşlaşmaň diňe biziň bilen galyň. Salam sizi bugünkü çäremizde hoş gördük. Ine Köne Saras galasyny siz goýmak maksady bilen näme görkezmek islediniz? Bu näme anlatja? Şoň bilen gysgaça bizem tanşadaýsaňyz. Men Ahal vilayatynyň Saras Etranyň 1-nji orta mekdebiniň 10-njy sinf okuwçysy Bayram Adiyada. Men hem bu dörejilik bäsleşigine Köne Saras galasynyň gündör gireliýetinde gazy warly işler netijesinde täze ilmi ýaşlar esasynda öwrenmek diýen temany getirdim. Öňümizde goýan maksadymys şo Köne Saras galasyny döwürler boýunça öwrenmek, Köne Saras galasynyň bu nägerçilik sanatyny, senetçilik sanatyny, sewda sanatyny öwrenmek biz özüňimizde gözüňimizde tutýarys. Men Ahal vilayatynyň Göktepe Turanyň Bernametlaryna sadynaky maglumat tehnologiýalary programmerlemek we kiber howpsuzlyk ugyna öwretilýän 27-nji orta mekdeb okuwçysy Paşaýyk sınada. Şu ýasan datlaňyz bilen her biri bilen bizem bir gysgaça tanışdyraýsaňyz. Bizim akıllıymızda ilki derwededen giren ýagdaýymyzda telefonumuzy ýöret jaýymyza çatyp garatamyzy açma mümkinçiligi hem-de öýümizden esasy gireligini ýöret pin kodlar arkaly gapyny açyp ýapmak. Biz garajlarymyzda ýöret kartoçka sensor bilen açyp ýapma mümkinçiligini oýdyk. Bu hem ondan başga da öýümizden ýöret çygylygyny we temperaturyny ölçeýüji sensor oturtdyk. Bu sensor ölçeýär we şu ekrana wagt-wagtyna temperaturany we çygylygy ýazyp berýär. Ondan başga da biz öz öýümizde analog görnüşli çyralar oturtdyk. Bu öz öýümizde ýagtylygy sazlamak maksady bilen goýulan analog görnüşdäki çyralar. Ve ondan başga da biz ýöret gaz sensoryny oýdyk. Egerde öýde gazyň ýyzy duýulan ýagdaýynda belli bir derejeden geçende bir de signalizatsiýa berýär. Ondan başga da biziň öýümizden derwedesinde ýöret telefonumuzy Bluetooth arkaly biziň öýümizde çatyp derwedeni açyp ýapma mümkinçiligi gazanýar. Dokawat turan harlaňyz, ine goýja bir halyn dokawat ýersiňiz da şonu gysgaça bize de düşündiräýsiňiz. Bul elle dokalan gusum görüşüne gidiyor. Kapçı görüşüne ilk yemini doğru kurtarırsam, son beylik tarafından dokap başlamalı. Son yankı iki sumkanın arasını koyulacak yerini hem dokap bir yere tutturan onun sapını dokap başlamalı. Salam. Men ýöretilişdirilýän 29-njy orta mekdebiniň himiýa muallimi. Men özüm ýaşlykdan şu hal dokumany höwüsim bar, dokudym, ýaşadym. Hem de tapamyň daşyndan şu ýaşadyk gyrlara we 7-9 jysym okuwçylara öwredip daşyndan şulara ene mamalarymyň iň çatyrlary ýetmesin diýip şulara öwretýän, şoňa öz islegim bar öwretmäde. Hem de şularyň öwrenenini men gowurýar. Bir de ene şular ýaly ajaýyp döwri peşkeş beren gahraman arkadagly gahraman ferdarymyzyň zallar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il ýurt, il bähbetli alyp barýan işleri hem bir şorawatan.